Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň ornmasary we Hacıyew Azatlyk Radiosynyň jurnalistleriniň ýurtda erkin işleýändigini we olaryň ýurda erkin girip çykýandygyny aýtdy. Hacıyew bu barada Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçysy Sultan Açylowa hüjüm edilmeginden 2 gün öň, ýagny 7-nji maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynda Guramanyň Adam hukuklary geňeşiniň ähli mumy boýunça işçi toparynyň öňünde çykyş etdi. Спросите у тех лиц, которые Siz Azatlyk Radiosu we beýleki zerur bolan websaytlar bilen hyzmatdaşlyk edýän we işleşýän adamlardan sorap görüň. Siz olaryň ýurtdan erkin çykýanlygyny we ýygyna dolanyp gelýändigini, Türkmenistanda bolup geçýän ýagdaýlar barada maglumatlary şol sanyny tanqydy maglumatlary çap edýänliklerini görürsüňiz. Olar çäklendirilmeýär ýa-da ýyzarlanmaýar. либо преследований. Dip Hacıyew aýtdy. Daşary işler ministriniň ornmasarynyň Türkmenistanyň adam hukuklary babatynda öz üstüne alan boşnamalarynyň ýerine ýetirilişi dogrusundaky milli hasabatynyň dinlenşiginde eden bu çykyşyna garamazdan Azatlyk Radiosynyň Türkmenistana habarçylarynyň basyşlara we hüjümlere sedewar edilmegi dowam edýär. Has takygy Hacıyewiň eden çykyşyndan 2 gün soň, ýagny 9-njy maýda ýerden Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçysy Sultan Açylowa ýene hüjüme sedewar boldy we saklandy. 68 ýaşyndaky Açylowa ýeňiş bayramy münasibetli Aşgabatyň etegine ýerleşýän ýadygärlikler toplumyndaky Baky ot ýadygärligine gül goýmak dawarasyny surata düşürmäge baranda onuň daşyny raýat eşigindäki adamlaryň 15 çemesi gawap onuň surat almaly däldigini aýdýarlar we haýwat atýarlar. Sonra ýöri togullaryň işgärleri meniň daşymy gawap, meniň düşüren suratlarymy öçürilmegi talap edip başladylar. Men alan suratymy öçürmek diýenimden soňra olaryň 2 tanty her bir goltumdan tutup meni aşaklaryna süýräp alyp gaýtdylar. Aşakda meni bir ak avtologyň içine dakyp elimden sumkamy zorlap aldylar we kameradaky ähli düşüren suratymy öçürip soňra kameramy elime berip men awtobusa minýänçem garaşyp durdular. Dip Açylowa gurrun berdi. Jurnalist gurrun edilýän adamlaryň özüne suratlary öçürmeseň onda sumkaňda narkotik terişdesi bar diýip tutsak eders diýip haýwat atandygyny şeýlede özünden Azatlyk Radiosu bilen işleşmegi betetmegi talap edendigini sözüniň üstüne goşdy. Bellep geçsek bu Sultan Açylowanyň özüni Türkmenistanyň ýörüýte gullaklarynyň işgärleri diýip tanışdyran şeýlede nämälim adamlar tarapyndan saklanmagy, basyş ýa-da fiziki hüjüm edilmegi bilen baglanşykly ilkinji waka däl. Açylowa 2016-njy ýylyň ahirinden bäri ony golay gedek hüjüme sedewar boldy. Mundan amaşy Türkmen häkimetleri tarapyndan ençeme ýyllaryň dowamynda basyşlara sedewar edilen Azatlyk Radiosynyň Türkmenistana habarçylarynyň ençemesi öz işini besetdi ýa-da türmäge basyldy. 2015-nji ýylyň iýul aýynda türmäge basylan Sapar Mehmet Nepesguliýew hem şolardan biri bolup, oňa şol ýylyň 31-nji awgustunda neşeli derman serişdelerini saklamakda aýplama bildirilip, 3 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän iri halkara guramalary we Azatlyk Radiosu bu aýplamalaryň galpdygyny we jurnalistiň öz işi üçin türmäge basylandygyny aýdýarlar. 2016-njy ýylyň 3-nji dekabrynda bolsa, Daşoz welaýatynyň ýörüýte gullukları Azatlyk Radiosynda mekan täşlif lakamy bilen çykyş eden Hudaýberde Allaşewy tutsak etdi. Allaşewyň tutsaklyk döwründe gynanlandygyny waka şaýat bolanlar habar beripdi. Allaşew aradan takminan 2,5 aý geçen soň, ýagny 15-nji fevralda şertli tutsaklyk hökmü bilen suwdyň jaýyndan azatlyga goýberilipdir diýip Azatlygyň welaýatdaky çeşmeleri habar beripdi. Häzirki wagt Azatlyk Radiosynyň Allaşew bilen habarlaşmak tynançyklary başa barmaýar. Halkara hukuk toparlarynyň medbuat azatlygy baradaky hasabatlarynda Türkmenistan ýylyň ýylyna iň iýdaky orunlarda ýerleşdirilýär. Serhesiz reporterler guramasy dünýäde medbuat azatlygynyň ýagdaýy boýunça 2018-nji ýylda ýaýradan hasabatynda Türkmenistany 180 ýurduň arasynda 178-nji orunda ýerleşdirip, ýurdy dynsyz giňeýän gara girdap hökmüne häsiýetlendirdi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com websaytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlan. Gepleýär Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Açylowa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Türkmenistanda pensionerleriň pensiýasynyň plastik kartlaryna geçirilmegi bilen
Garaşyp oturan pensiya puluny wagtynda alyp bilmän, çörek pulsuz oturan pensionerleriň köpelendigini görse bolýar. Aşgabatyň Parahat ýedi kiçi tarapçadan öz adynyň efirde tuturmalygyny toran pensionerden anyň Azatlyk radiosyna aýtmana görä, şu ýylyň aprel aýynda oňa öz pensiya puluny plastik karta geçirmeklige görkezme berilipdir. Baba Ananov köçedini urundaky Türkmenbankyň sahamçadan pensiya puluny almaga baranda oňa plastik kart açyp, onuň hasaplaşyk belgisini Aşgabat şäheriniň bir kararly etrap sosial üçinçilik bölümine tapşyrmak barada aýdylypdyr. Hayal etmän plastik kartlary açyň. Indiki aýdan bankdaky naqd pul beren kassalar işlemýär diýdiler. Men plastik kartlardan pul almagyň kynçylyklary barada eşdenimden soňra bir kararly etrap sosial üçinçilik bölümine baryp, öz pensiyamy plastik karty almazdan nähil ýol bilen alyp biljekdigim barada soradym. Isleseňiz pensiya puluňyzy öýüňizde ertip bermegi ýola goýarys. Munyň üçin gerekli resmi namalary düzetiň diýerlerinden soňra men gerek diýilen resmi namalary bir kararly etrap sosial üçinçilik bölümine tapşyrdym. Sosial üçinçilik bölüminiň işgärmaňa 438932 telefon belgisi arkaly, ýagny pensiya pulumy getirip berjek bank işgärleri bilen habarlaşyp biljekdigimi aýdyp goýberdi. Emma meninde bir hepde gowrak wagt bäri ne bank bilen habarlaşyp bilýärin, ne de bir kararly etrap sosial üçinçilik bölüm bilen habarlaşyp bilýärin. Bir kararly etrap sosial üçinçilik bölüminiň telefony jaňlara jogap bermeýär. Bankyň telefon hem jaňlara jogap bermeýär diýip ýaşaýjy dowam edýär. Ýaşaýjynyň Azatlyk radiosyna aýtmana görä, ol häzir saglyk ýagdaýy ýaramazlaşyp öýünde bejerýär. Hem dermana pul gerek, hem çörek pulu gerek. Sosial üçinçilik bölümine baryp pensiya pulumy nereden alyp biljegimi anyklamaga ýarawlygym ýok. Her gün ýarawsyz ýatan ýerimde telefon elmen düşürmän, berilen telefon belgilerini jaň edip, belki şu gün habarlaşyp bilerin diýen umyt bilen günümi ahirleýärin. Bankyň telefon belgisi jogap beren ok, sosial üçinçilik bölüminiň telefon belgisi jogap beren ok. Pensiyam şu aýda maňa gowşuruljagyna da önamim ýok. Bir hokka çykarýarlar da diňe adamlar kösýärler. Her aýyň başynda baryp bankyň sahamçasynyň pensiyamy alýardım. Indi bolsa ýarawsyz halymy pulum haçan gelerken, onu kim getirip bererken diýip gapa gözüm tikip ýatyryň diýip pensionerden aýdýar. Aşgabat şäherinde pensionerleriň pensiya pullaryny plastik kartlara geçirmek bilen pensionerler üçin günde unasa zerur bolup duran saglyk ähtiýaçlyk pasportlaryna her aýlyk pensiýadan tutulup galýan puluň möçerini tasdikleýän möhür goýdurmak üçin sosial üçinçilik bölümine barmaly boljakdyklary aýdylypdy. Ýarawsyz garralar ýokary ýaşly pensionerler üçin bu giýrilen düzgünleriň kynçylyk döredýärligi barada alada edilmedigi bir ýandan indi pensiya pulumyzy nereden alyp biljegimizi anyklap bilmeýänmidem ýene bir ýandan elinde garaşaýyň bolmasa gapa gözüňi tikip ýatmakdan agyrzat ýok diýip pensionerine diýrenýär. Sosial üçinçilik edarasynyň bölümleriniň işgärleriniň telefon jaňlaryna näme sebäpden jogap bermeýändiklerini anyklamakçy bolup, Aşgabat şäheriniň bir kararly etrap sosial üçinçilik bölüminiň başlygyndan 27.08.77 belgili telefona jaň edip soralanda sosial üçinçilik bölüminiň başlygy Azatlyk radiosynyň habarçysyna edara gelip soraňyza jogap alyň diýdi. Her bir ýüze çykýan soraw üçin ýarawsyz pensionerler sosial üçinçilik bölümine gatnap durmaly bolýarmy? Telefon üstü bilen jogap alyp bolmaýarmy diýilen soraga edara başlygy jogap gaýtarman telefon trubkasyny goýdy. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Serdar etrawyna 77lik belgiler ýygnalýar. Häkimetler Balkan welaýatynyň Serdar etrawyna öňü 77lik bilen başlaýan awtowloglaryň döwlet belgilerini ýygnayarlar. Türkmenistanda odan belgili awtowloglaryň sanlary boýunça giýrilýän täze çäklendirmeleriň maýyň aýagyna ýady. Iýunyň 1-nji 10 günlüğüne çeli tutuş ýurda ýaýylmagyny garaşlýar. Azatlyk bilen gurrundaş bolan Aşgabatda Synç Murat Bugaýew ila tarasyndaki gurrunlary salgylanyp agdalyan şäherler hakdaky täzirlikleri aýdyňlaşdyrdy. Balkan welaýatynyň Serdar etrawyny maşynyň nomerynyň öňü 77lik san bilen başlanýan bolsa, gabat gelen ýerde köçe ýol hereketi gurulugynyň inspektorlary şol awtowlar sıkpaýarlar, hem-de nomeryny aýyrmagy talap edip ýöne özleri alyp gidýärler, hem-de köçe ýol hereketi gurulugyna barmalyklaryny şo ýerden täze nomeryň beriljekdigini aýdýarlar. Diýip Bugaýew habar berdi. Şol bir wagtyň özünde paýtagtly Synç Türkmenistanda hususy iýeçilikdäki awtowloglar bilen bagly döredilýän kynçylyklaryň inni
Bir ýyl bäri ýygyderli dowam edip gelýändigini aýratyn nygtap muňa mysal hökmünde häkimetleriň wilayatlardan paýtagta gelip kirä ýedýän hususy awtowluglaryň eýelerinden uluglaryny ak reňke boýamagy talap etmeklerini agzap geçdi. Ol bu çäklendirmeler baradaky söhbetden soň 77-lik belginiň täzelikde gadagyn edilmegi we onun mümkün bolan sebäpleri hakynda giňişleýin maglumat berdi. Fençiniň sözlerine görä Serdar etrawyna käbir awtowlug eýeleri täze çäklendirmäniň sebäpleri bilen gyzyklanyp häkimetlere ýüz tutupdurlar. Ýöne gadagançylygyň ýerine ýetirilmegini berk talap edýän ýol gödäwçilik gullugynyň işgärleri özleriniň bu çäklendirmäniň sebäplerinden bihabardygyny, olaryň diňe ýokardan berilen buýrugy berja edýänliklerini aýdypdyrlar. Şeýle-de söhbetdeşimiz ýüz tutulan häkimiýet wekilleriniň çiňleri barada da maglumat berip, olaryň esasan kiçi çiňli, ýagny kiçi serjant çiňlerinäki gullukçylar dugyny sözüne goşdy. Hemmesiniň berýän jogaby bir meňzeş jogap. Näme şunlygyny biz düşünmemiz yok. Bize berilen görkezme şetdäniň 5-nji ýylyna çelli, ýagny 11-nji maýa çelli. Serdar etrawyna, Serdar şäherine ýöňü 77-lik bilen başlanýan döwlet belgisi maşin dursa, onda wezifen hoşlaşdyňyz hazar edin diýip berkden berk görkezme berilipdir. Diýip Finç aýtdy. Agdalyan Sewitde owudun belgiler boýunça gödäwçiligiň güýçlenýändigini ünsü çeken söhbetdeşimiz öňü 77-lik bilen başlanýan döwlet belgileriniň ählisiniň Serdar etrawyna dy baradaky çaklamalary ýerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Özüm şol öňü 77-likden başlanýan ähli döwlet belgisi Serdar etrawyna kurrun berýärler. Olam jemi 100 awtoga dahlan nomerlerdigini aýdýarlar. Diýip Bugaýew ma'lum etdi. Fençiniň sözlerine görä mundan tanlyjy günodal uluglaryny ak reňke boýadan soň tehnik gurutlyk hatyny almak üçin başdan aýak barlygdan geçip özleriniň gymmatly wagtyny hemde madda serişdelerini ýitiren Serdarly awtowluk eýeleri indi döwlet belgileriniň çalşyrylmagynyň özlerinden talap edilmegi bilen şol bir prosesiň, ýagny tehnik gurutlyk hatyny almak üçin derur bolan barlygyň ýangadan gaýtalanmagynyň özlerinden talap edilmeginden huwatyrlanyp ünje galýarlar. Bu çäklendirmäniň tutuş welaýaty degişlidigi ýa-da däldigi bilen gyzyklanandygyny aýdan synçy, Balkan welaýatynyň beýleki etrapdyr şäherlerine beýle gadagançylygyň ýokdugyny sözüne goşdy. Ýöne ol awtowluglardaky öňü 11-lik, 20-lik, 33-lik we şuňa meňdeş owudun belgileriň diňe bir Serdarda däl tutuş ýurtda gadagan edilmeginiň ahmaldygy barada ila tarapynda ýaýran gurrunlary ünsü çekdi. Eger ila tarapynda ýaýran myşmyşlara anandan onu bir maýa aýynyň aýagyna çelli, uzagy iýun aýynyň 1-nji onlugyna çelli. Şeýle owudun belgi döwlet belgileri ýurt boýunça aýryljak. Diýip paýtagty Finç Amamurat Bugaýew sözi jemledi. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki köpçüliklerin media we habar serişdelerine öňü 77-lik bilen başlanýan belgileriň awtowluglarda gadagan ediljekdigi baradaky ila tarapynda ýaýran gurrunlar agdalmaýar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Kipirde illeşini gynap zorlan türkmen studenti tutsak edildi. Kipiriň metbuaty bu gezek özü ýaly student illeşini gynap, soňam onu zorlan türkmen studentiniň tutsak edilendigini habar berýär. Star Kıbrıs gazetiniň habaryna görä, Türkmenistanyň student Tahir Azadow adada özü ýaly ýokary bilim alýan student türkmen söýgülsiniň özüne ikilik edenligini öňe sürüp, onu ilki bilen urup ýenjip gynap, oň tenine çilim söndürüp, soňam onu zorlap, bar etmişinem mobil telefonu bilen video suraty düşürmekde aýplanýar. 5-nji maýda polisiýa bildirilen arz şikayetden soň göz astyna alynan türkmen studenti 6-njy maýda tutsak edilmegi talaby bilen kadete çykaryldy. Kipiriň Güzel ýurt polis müdürlüğüne degişli kriminal bölümüň derňegçisi Hakan Gökýay kadet oturuşyna Tahir Azadowyň jinsy zorlama, raýatyň şahsy durmuşyny bozmak, adam zorlamak, adam gıynamak, adam ýenjip şiket getirmek ýaly aýplamalardan göz astyna alynandygyny Türkmenistanyň studenti
Azadawyň 28 aprelde agşam saat 6 tögereginde özü bilen jynty gatnaşykdan ýüze guran Meze atly türkmen student gyzy ogul urup ýenjip gynap soňam zorlanygyny görüňberdi. Kriminal derňewçi aýplanýan Azadawyň bolan wakany mobil telefonunyň kamerasy bilen suraty düşürendigini we şol ruwatyň özünde de ses ýazgysyny alandygyny ma'lum etdi. Hakan Gökýay türkmen studentiniň muň üstesine de 5-nji maýda bolsa söýgülsini ýene öýüne çagyryp onuň özüne ikilik edenligini öňe sürüp yumruklap we depip oň bedenine agyr şikes ýetirendigini bildirdi. Kriminal derňewçi Tahir Azadawyň M.Z. atly türkmen student gyzyň çepeline ýyly ýyzyna 3 gedek çilim söndürendigini hem aýratyn belläp geçdi. Ol Azadawyň şol gün bildirilen art şikaýatdan soň göz astyna alnandygyny we oň öýüniň dökülendigini, şonda wakalaryň video hem ses ýazgalarynyň saklanýan Azadawa degişli HTC kysymly mobil telefonu bilen del kysymly kompýuterinde barlanmak üçin alnandygyny gazetde görüňberdi. Derňewçiniň dowam edýändigini aýan eden kriminal derňewçi Hasan Gökýay sorawda türkmen studentiniň öz günäsini boýnuna alandygyny nygytap, işiň häzirlikçe dogry tamamlanmak üçin oň tutsaglykda saklanmagyny talap etdi we gazet hem Tahir Azadawyň tutsaglykda saklanmagyny oňaýlady. Belläp geçsek, bu habar Kipriň köpçülikliğin habar veriş serişlerine yurtdaky türkmen sanly studentler bilen il teşikli ýaýran ilkinji habar däl. Hawadis Kıbrıs gazetiniň ýazmagyna görä, Demirgazy Kipriň neşe garşy görüş topory 6 aprelde Kirinýada studentleriň bolýan öýüne gurulan operasiýasyna 3 görnüşde neşe maddesi bilen biri türkmen sanly 2 student gyzy tutsak edip sülçülüge tapşyrypdy. Şonda anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat beren Demirgazy Kipriňdäki polis çeşmesi operasiýada ele salynan neşe maddalary bilen baglanyşykly ýurtda ýokary bilim alýan 25 ýaşyndaky türkmen sanly Cennet Jumaniýazowa we 21 ýaşyndaky Siriýaly Lara Byrktar atly student gyzlaryň göz astyna alınıp 8 aprelde hem olaryň işine Kirinýa sülçülügine garalandygyny görüňberdi. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Israýlyň harwylary Golan beýikliklerine edilen 20 çemesi raketaly zarwanyň ýygyny Iranyň Siriýadaky harby nokatlarynyň onlarçasyny nyşana alandygyny aýtdy. Israýil Golan beýikliklerine edilen hüjüme Iranyň Revolýusiýon gwardiýasynyň ýolbaşçysy Kasem Soleymanynyň görkezme berendigini aýdýar. Israýlyň harby sözçüsi general-leytenant Jonathan Conrickusyň 10-njy maýda Irden Ýerusalimde jurnalistlere aýtmagyna görä, Israýlyň goşuny Iranyň aňto gulluklarının transport ve ulamlarının ulanyan nokotlarını ve ammarlarının yerleşen yerlerini ýagny Israýlyň özüne garşy zarwalaryň edilen bolmagyny guman eden yerlerini nişan alypdyr. Israýlyň harbylarynyň resmi vekili Konrikus hüjümlerde agyr ýetkileriň bolmandygyny hem belledi. Israýlyň armiýasy Iran tarapyndan Israýla garşy amala aşyrylan bu hüjümlere ören çynlyk hiç emeleşýär. Biz Iranyň Siriýadaky onlarça harby nokotlaryny nişana alyp ağır aldyk diýip Konrikus aýtdy. Şeýle dolmunyň Israýlyň harbylarynyň soňky ýyllarda amala aşyran iň uly operasiýasy bolandygyny belledi. Muňa garamazdan ol Israýlyň Iran bilen dartgynlygynyň möwjemegini islemeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Bu aralykda ýagny 10-njy maýda Israýlyň gorunmak ministri Avigdor Lieberman Iranyň Siriýadaky güýçleriniň Israýla garşy amala aşyran deňi taýy bolmadyk raketa hüjümlerine güýçli gaýtawul berendigini aýtdy. Şeýle dol bu hüjümlerden Israýlda hiç kimiň ejir çekmändigini we raketalaryň ençemesiniň urulup gaçyrylandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Orsetyn gorunmak ministrliginiň ýaýradan beýanatynda aýdylmagyna görä 10-njy maýda 2 saat dowam eden reýtlerde Israýlyň F-15 we F-16 söýüş uçarlarynyň 28 sanyny 60 çemesi raketaly howa darwasyny amala aşyrdy. Düýbi Britaniýada ýerleşen Siriýanyň Adam hukuklary obserwatoriýasy Israýlyň zarwalarynda 23
söwüşçüniň şol sanda 5 Siriýaly eskerin öldürilendigini ma'lum etdi. Bu observatoriýanyň maglumatyna görä zarwalarda Siriýanyň merkezi we günorta böleginde şeýlede Damaskyň golaýynda İran tarapyndan goldanýan söwüşçüler we Siriýanyň harbylarynyň bir näçe harby posta nişana alyndy. Bu howa darwalary Siriýanyň Israili Damaskyň günortasynda yerleşýän Kisveh sewitindäki İran harbylaryny nişana alýan raketa zarwalaryna başlamakda aýplamandan bir gün soňa gawat geldi. Siriýanyň Adam Hukuklary Observatoriýasynyň maglumatyna görä 9-njy maýdaky howa zarwalarynda 15 adam şol sanda 8 İranly söwüşçü öldü. Geçen ay Siriýanyň Homs welaýatyndaky T4 howa bazasyna edilen hüjümde İranyň 7 harbysy öldürildi. Israil Siriýanyň Demiradyndaky hökümeti degişli harby bölümleri howa zarwalaryny amala aşyrmakda aýplanypdy. Şonu aglawasy İranly bolan hökümeti tarapdar onlarça söwüşçü öldürilipdi. Israil bu howa zarwalarynyň aglawasyny ne tasdiklady ne de inkar etdi. Ýöne soň gaýlaryň dowamında Israil İranyň harbylarynyň Siriýada dowamly bolmagyny kabul etmejekdigini ýygyderli tekrarlady. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýydarlaň. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaýmyrdan Ulumrady Kabuldan. Günmatar Awganystanyň Badygy welaýatynda hem jeňçiler barha güýçlenýär. Welaýatda jeňçiler öz hüjümlerini artdyrdy. Welaýatyň paýtagty Galaýnaw şäheriniň Laman adly sebitinde Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk boldy. Onuň netijesinde Awgan güýçleri uly ýetki çekdi. Badygy welaýatynyň polisiýa idarasynyň başlygy general Abdurrahip Tajiň aýtmagyna görä, saýlawçylaryň sanawa alynýan merkezine jeňçiler hüjüm edipdir. Jeňçileriň hüjüminde 8 Awgan harbisi helak bolupdyr. 3 harbi yaralanypdyr. Bir harbi diğeri itirim bolupdyr. Saýlawçylaryň sanawa alynýan merkezleriniň goragy üçin berk çareleriň görülýändigini bildirip Taj şeýlediydi. دشمن اونجا حمله میکنه و 8 نفر از اردوی ملی ما شهید میشه و 3 نفر زخمی و 1 نفر هم لادرک. Saýlawçylaryň hasaba alynýan merkezlerini Awgan güýçleri goraýar. Polisiýa gullukçylar hem olara kömek edýär. Laman adly sebit Galaýnaw şäheriniň bir kunjudyr. Galaýnaw şäherini de jeňçiler wähem salýar. Jeňçilere garşy Awgan harbiýleri we polisiýa güýçleri göreş alyp barýar. Ýöne Laman adly sebitine jeňçiler duýdansyz gelip hüjüm etdi. Çaknaşykda jeňçilere de uly zarba uruldy. Hüjümçiler ýygyna çekilmäge mejbur boldy diýip Badygy welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Abdurrahip Taj Azatlyk Radiosyna aýtdy. Ýa-da ki be Laman ruhtada. Badygy welaýatynyň 6 etrabı var. 3 etrabı Türkmenistan bilen çäkleşýär. Welaýatyň Balamurgap, Abu Kemeri we Muqra adly etraplarynda hökümet güýçleriniň ören azdygyny ýerli geňeşiň deputatlary aýdýar. 3 etrapda jeňçileriň has güýçliligini ma'lum edýär. Badygy welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy deputat Abdulaziz Begin aýdyşyça Abu Kemeri adly etrapynda näbelli harby uçaklar RBK adly ýerli ýaraglaryň harby postlaryny bombalapdyr. Onuň netijesinde 15 sany ýarym resmi RBK adly ýaraglar helak bolupdyr. Terrorcid Mubarakşar Ulusuli Abu Kemeri میشه حمله قرار دادن که شهید شد. Etrabın Mübarekşar adlı yerinde yerli polisiýanyň merkezi bardy. Bu merkeze hawadan bomba zarbasy uruldy. Bombaçy harby uçaklaryň haýsy tarafa degişildigi belli bolmady. Hökümet resmileri Awgan harby uçaklarynyň bombalamandygyny aýdýar diýip deputat bellidi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.